Gulbatar Türkmenistanyň öňünden gelýän şäherleriniň biri bolan Türkmenbaş şäherine soňky 1-2 ýylyň dowamynda käbir hususy dükanlar ýykylýar. Bu ýagda yerli ilat üçin käbir oňaýsızlyklary döredýär. Ozal ýykylyp tekizlenen hususy dükanlaryň yerleriniň häzirki wagtda telekeçilere berilýäni habar berilýär. Azatlyk radiosu hususy dükanlaryň ýykylmagy, onuň ilata ýetirýän täsiri we dükanlaryň telekeçilere berilmeginiň düzgünleri barada wagtal Balkan vilayatyna sapar edip, regionnaky ýagdaýlary ýakyndan ýazarlayan Aşgabatly Synçy Amamrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Türkmenbaş şäherinde hususy etçilikdäki sowdany edýän magazinlaryň, dukanlaryň sany bitdiçe azalýa, hemde olar kisirak bazar hökmünde hereket eden şäheriň belli ýerlerinde kiçik bir ýany uzunlygyny ýapylýar. Oň şäheriň merkezinde şol 26 Baku kamsarlary adyny belli bolan müzeýin golaýyny ýürüýçe dukanlaryň bir meýdansy var. Hususy etçilikdäki dukanlaryň, şu dukanlaryň sany orta hasap bilen 50-den ýetýär. Ýöne soňra bir ruhanalar sapylyp, bundan bir ýyl ýarmy çemes wagt olur. Şu dukanlar başda berilenine düýgün bozulup berilipdir. Şol üçin bular ýykýatdy. Dukan eýleriniň elinden dukanlary alındy. Amamrat aga, dukanlaryň ýapylmagy yerli ilatyň gündelik durmuşyna nähili täsir edýär? Aýdylur çörek ýene gaýra elbetde sotoworlukda döwlet dukanlaryny ýene gaýra saprýarym bolýan bir kilo pomidor, 1 kilo ýar almagyny adamlar ýol söküp bir bolmanyny şäheriň şol ihasy bazarda hatpynýan şu çelýomuş raýonyna ýerleşýän bazara gelir olan gitken bolýan adamlar juda köp bar. Türkiýe birinizden şäherde şäher çykatmayan awtobuslaryň sany juda az. Sizde elçinatmayan adamlar bazara gelecek boldy. Bolmanyny 10-15 manat aralygyna puli takpatlar artyk mesjid etmek bolýar. Onsoň ol ýykylan dukanlaryň yerleri näme edilýär? Şäheriň o merkezinde ýykylan dukanlaryň yerleri täzeden telekeçilere paýlanyp başlapdyr. Bir şäher häkimligine berilen arzalara edilip, şu yerlerden täzeden dukan salmagy urufat edilýär. Şuňa kuruluşy başlananokdy. Kimlere berilýärligi hakynda sary ispisat düzülýär. Bir ýerde de yerliler suda näýile bolýarlar. Laýtdy orul dukanlary elinden alyp mesela bir kanun berilen yerdi dukanlary ýykylan işeurlar juda näýile bolýarlar. Täýär edilýän tarap şu ýerden almak üçin olar ýöne ýöne koýulan raýat işeuro ýer alyp bilenok oň özüniň adyny hukman firmasy bolmaly. Şu firmada Türkmenistanyň şenagatçylar we telekeçiler birleşigi ýeriniň agzasy bolmaly. Üstüne şu dukan yer berilenden soňra şu ýerde dukany salmagy özüniň hususy maliýet serişdesi bolmaly. Bankyň etjek ýardymly, ýani ýeňillikli kreditine karzyna diýwalyman diýilipdir. Şol kötüs şäherin bir beýle şowdanyň özüň şäherde özüň bir şenagat şäheri o ýerde adamlar şu saýdanyňda ur aýlygy gaňly oturan adamlar. Netijede häzir şu 50'e ýakyn yerli ýaşaýjylara berilmän eýsen şol şenagatçylar hem de telekeçiler birleşiginiň iyi firmalaryna berilýär.